Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web-saýtyny iň köp okulan habarlaryň we gepleşikleriň başyny Türkmenistanyna helak bolan eskerler baradaky maglumat çekýär. Lewap, Milli Howpsuzlyk Ministrligi dinarlaryň öýlerini nökýär. Türkmenistanyň ýol hadisasynda ölen harwurlukçylaryň sany 30-dan aşdy. Lewapda otly we uçur gatnawlar togtadyrly. Husus taksilaryň narhy tas 2 gymmatlady. Türkmenistanyň göçýän köpelýär. Rus ilçihanasy uçur nowatynyň ýazgysyny togtatdy diýen habarlar hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Türkmen häkimetleri aktivist Murat Düşemow hemde onuň inisini tutsak etdi. Türkmenistanyň öz iş, hüner hukuklaryny talep edýän Lukman Näwelli tarapy alınıp gedildi. Lewap, Milli Howpsuzlyk Ministrligi dinarlaryň öýlerini nökýär. Marda Torontodan ýol hadisalaryna sebäp boldy. Adam öldü diýen gepleşiklerimiz hem iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde Yakutiýanyň buz kenary, Russiýanyň iň soğuk sewtini asydan gaçyp atalga. Olar bizi bölek edip keserdiler. Owgan raýatlary Gunduzdaky Taliban hüjümlerinden gaçýarlar diýen atlan çap edilen videolarymyz köp görüldi. Bu hepde okujularymyz Türkmenistanyň öz iş, hüner hukuklaryny talep edýän Lukman Näwelli tarapy alınıp gidildi diýen atlan çap eden habarymyza reaksiýa bildirip öz pikirlerini ýazypdyrlar. Hormatly dinleýijiler, sizi hem öz pikirlerinizi ýazmaga, aýtmaga, azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanmaga çagyrýar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň bugünkü sanyny Türkmenistanyna güýçlenen repressiw çäreler bilen baglykda düýbi Bolgariýada ýerleşýän Türkmen Helsinki fondunyň başlygy Täzgül Begmedowa, düýbi Türkiýede ýerleşýän Oýun Türkmen hereketiniň başlygy Rökşen Galyjew bilen telefon arkaly söhbetdeşlik guradyk. Habarlardan ma'lum bolýaly, soňky wagtlarda Türkmen häkimetleri bir näçe aktivisti we öz haklaryny talep edýän raýatlary tutsak etdi hemde halkara uramalarynyň bu urdaky aladalaryna açyk jogap bermezligini dowam etdirýär. Begmedow hemde Galyjew bilen söhbetdeşlige geçmezden Kärdeşim Maksat Ataýewiň Ýewropa parlamentiniň agdalarynyň tutsak edilen Türkmen Lukmany Hursanay Ismatullaýewa baradaky beýanatlary aktivistler Murat we Alty Düşemowlaryň soňky ýagdaýlar barada taýýarlan maglumatyndan gysgaça bir bölegi bilelikde dinläliň. 22-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň bäş agdaty Türkmenistany Lukman Hursanay Ismatullaýewanyň türkmen häkimetleri tarapyndan tutsak edilmegine çuňur alada bildirip beýanat çap etdi. 4 ýyl bäri öz hüner hukuklary ugruna görüşip gelýän Ismatullaýewa geçen hepde insan hukuklarynyň Merkezi Aziýadaky ýagdaýy boýunça Ýewropa parlamentiniň geçiren online çäresine öz işi gozgolandan soň häkimetler tarapyndan tutsak edildi. 2021-nji ýylyň 15-nji ýylyna Merkezi Aziýada adam hukuklarynyň ýagdaýyna bagyşlap geçiren şäherimiziň ertesi güni Hursanay Ismatullaýewanyň Türkmenistanyna tutsak edilmegine çuňur alada beýan edýäris. Onuň işi insan hukuklaryny goraýjylar tarapyndan bu şäherede gozgoldy diýip Brüsselde çap edilen beýanatda aýdylýar. Lukman Ismatullaýewa Göktepe şäherçesiniň ene mähri merkezinden 2017-nji ýylda bir kanun işden boşadylyly bäri Türkmenistanyň saglyk pudawyna problemlaryň üstüne açyp adalatsyzlyga garşy görüşip gelýär diýip beýanat aýdýar. 15-nji ýylda Ýewropa parlamentiniň Merkezi Aziýa ýurtlaryna susturmak praktikalary hukuk goraýjylaryň sesleri ady bilen geçiren video şekilli maslahatyny Ozor Lukmanyň Türkmenistanyna ýüzüýiz bolýan adalatsyzlygy hukuk goraýjylar tarapyndan üns merkezine çekildi. Munyň ýygyny 16-njy ýylda raýat teşekkür we polisiýa uniformaly adamlar Ismatullaýewany Näwelli tarapy alyp gitdi. 21-nji ýylda insan hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy bu tutsak etme alada bildirdi we türkmen häkimetlerini Ismatullaýewanyň tutsak edilmeginiň sebäplerini hemde onuň saklanýan ýerini aýan etmäge çagyrdy. Ýogsa bu tutsak etmeniň halkara kanunçylykda agyr jenayet hasaplanýan zor bilen ýitirim etmeler
hakimiyetleri kategoriýasyna gawat gelýändigini aýtdy. Şeýle-de Human Rights Watch Ýewropa Birleşigini Türkmenistanyň Ismatullaýewaняň boşadylmagyny talap etmäge çagyrdy. Ýewropa parlamentiniň agzalary Ruži Thun, Piotras Auštrevičius, Isabel Santos, Heidi Hautala we Helmut Scholz 22-nji ýylda Brüsselden çap eden beýanatlaryny Türkmen häkimetlerini Ismatullaýewany desine boşatmaga çagyrdylar. Biz Lukman Ismatullaýewanyň soňky 4 ýyl bäri duçar bolan adalatsyzlygyny we onuň bir kanun tutsak edilmegini iň agyr sözler bilen ýazgarýarys hem-de Türkmen häkimetlerini onu derhal we şertsiz boşatmaga çagyrýarys diýip Ýewropa parlamentiniň 5 agzasy aýtdy. Bu aralykda Ismatullaýewanyň Türkmenistany zor bilen ýitirme edilen gawatlary beýleki bir aktivist Murat Duşemow Aşgabatda şowul magistranyň uğruna dosty Juma Jumakayew bilen wagtlaýyn tutsak edildi. Onuň enesi 6 Duşemow 16-njy ýylda häkimetler tarapyndan näwirli tarapy alınıp gidildi. Murat Duşemow hem de onuň dosty Juma Jumakayew gara ýol bilen awtowlukly Aşgabatdan daşowda barýarka 7-nji ýylda ruhy bilen etrawynyň ýol gödäwçilik postuny polisiýa tarapyndan saklandy. Ýolagçylardan welaýetlaryň arasyna öz güýjüni galýan hereket düzgünlerine laýyklykda negativ koronavirus test netijesinin görkezilmegi talap edilenden bir näçe sagat soň emele gelen ýagdaýa nägilelik bildiren Jumakayewiň awtowlugy bilen magistraly petiklemegi bilen baglykda olar 15 gün möhlet bilen wagtlaýyn tutsak edildiler. Türkmen Nokot News näşri 15 gün tutsaklykdan soň Jumakayewiň boşadylyny ýöne Murat Duşemowyň tutsakhanada dören bir dawa jenjele hamala gatşan sebäpli jinayet jogapkärçiligine çekilmegini garaşlaýan onu habar berdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemini Täjegül Begmezow bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Adam hukuklaryny gorayan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň kanuny gollaw goýunça müdiri Filip Dam öz işi boýunça adalat talap edýän Lukman Hursanay Ismatullaýewadan onuň meselesiniň halkara forumda gozgalanyny üçin aralynýanlygyny öňe sürdi. Hursanayň Merkez Aziýa ýurtlaryny susturma praktikalary, hukuk goraýjylaryň sesleri diýen temada geçirilen onlaýn maslahatynyň ýanyndan tutsak edilmegi tötenlikmi ýa öňden gelýän praktikanyň has güýçlenmegini aňladýarmy? Yok, bu tötenlik değil, bu aralış. Seredin Hursanay Ismatullaýewa ýokary hünärli, tejribeli Lukman. Prezidentiňem öňkü käri diş doktor. Häzir Türkmenistanyny lukmançylyk pudugy barada tanqidlamak aňyrda galsyn, gürrüň etmek gadagan. Diňe maktamak bolýar. Geçen ýyl bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň wekilleriň Türkmenistana resmi sapar edilini hemmemiz eşitdik. Olary bir ayal surat aldy we internete yerleşdiripdi. Bu adaty zat. Soňra bir türkmen aktivist bu suraty internetten tanışyny ýollapdyr. Netijede näme boldy? Ol aktivist tutsak edildi. Bu ýeki tek waka däl, mundan başga da misallar bar. Demek bu repressiv rejimiň usuly, öňden gelýän praktika. Human Rights Watch guramasynyň wekili Ismatullaýewanyň tutsaklykda saklanan her bir minutyna gynalmak ýa-da beýleki ýoguz araşmalar ýa-da üstüne ýüklenen galp aýplamany boyun almagy mezur edilmek töwekkülligi bilen ýüzbeýüz durýanlygyny aýdýar. Öňkü ýyllaryň tejribesinden uğralynsa Göktepe Lukmanyň herki ýagdaý barda siz näme pikir edýärsiňiz? Ismatullaýewaň bir tanysy Hursanay häzir nerede diýen soragy ol guya gaçan ýaly diýip jogap berdi. Filip Dam Human Rights Watch'un aklawçysy dogry alada bildirýär. Seredin gijara 10 sany howpsuzlyk işleri bütünle beýguna adamy tutsak edýärler. Öýden telefonu we beýleki internet arkaly paýlaşylan serişdeleri elinden alýarlar we şondan soň bir näçe gün bäri ol hakda maglumat ýok. Bu bizi alada goýar. Ýadyňyzda bardyr, 2006-njy ýylda ýaňy jurnalistik işe başlan batyr aktivist Olsapar Muradow hem Edirşonyň ýaly alınıp gidildi. Oňam şonu hemme telefon zatlary alyp gitdiler. Şol döwrüň rejimi ony türmäge basyp ýok etdi. Birleşen Milletler Guramasy bitarap dernew geçirip bu meselede rejimiň günäsi bardygyny tasdiklady. Prezident Berdimuhamedow bolsa näme etdi? Ol Niyazow rejimiň hereketlerini ýazgarmady, şeýlelik bilen Niyazow rejimiň ähli günälerini öz boýuna aldy. Inni Ismatullaýewaň üstüne galp aýplamalary boyun almagy zorluk edilýänligi biz belet.
häkimetlerin yalan aýplamalary boyun almagy mecbur edýänlikleri düşnüklüdür. Geçen ýyl rejim Peygamber geldi, Allah berdi bilenem şeýle özüni alyp bardy. Sizin goloyda ýerden beýanatyňyzda Türkmenistanyň we onuň daşyndaky aktivistlere garşy alınıp barlayan gorkulmas inançyklarynyň görelenini gaýdylýar. Basyşlaryň güýçlenmegine näme ýa-da nämeler iteri berýär. Türkmenistan halkara hukuk kurumlarynyň çağırışlaryna gulak asman näme üçin has ýalgarylajak çärelere başyrýar. Bu ýerde nähili lowka görýärsiňiz? Türkmenistan'ı resmi matbuat, teleýaýlym, beýleki terişdeler näme görkezýär? Owadan surat, bolçuluk, şadiýan türkmenleriň aýdymlary, tanslar, emma hakykatda işsizlik, iýmit ýetmezçiligi we şoňa meňzeş ýagdaý. Migrasiýa isleýänleriň sanynyň köpelendige bize habar gowşýar izine. Owalarda çağılar ýitip başlapdyr diýip habar gelýär. Mundan başga da umytsızlykdan ýaş ýigitler öz janyna kas edýärler. Mysal üçin geçen hepde bize habar geldi, Lebap vilayetinde şu ýyl mektebi ýan guturan bir oglun hiç hili sebäpsiz, hiç hili bahanasız şeýle bolupdyr. Adamlar bu rejimiň geljegini görmeýärler, öz gelejegine de inananoklar. Hakykatda adamlar näme duçar bolýarlar? Ýalňyş ykdysady we jemgyýetçilik ýolbaşçylygy, korrupsiýa we häkimetleriň eden etdiligini. Üstesine adalatly kaziýet ýok, raýat jemgyýetçiligi ýok. Häzirki rejim öz eden ýalňyşlykda batga ýaly çümdi. Şonuň üçin halkara gurumalarynyň tekliplerini äsgermezlik edýär. Biz häzirki rejimiň çökgünliginiň şaýadydyr. Bu ýagdaýlar barada pikirini aýdan okuwçylaryň biri aktivistleriň ýa öz hakyny talap edýän adamlaryň iki ýaka bolup bir-birden susturulmagy jemgyýetçiligiň kaýlylygy bilen baglanýar. Eger jemgyýetçilik 30 ýyllap şeýle ýagdaý bilen alalaşan bolsa, ýakyn geljekde bu ýagdaýyň üýtgemegine garaşyp bolarmy? Siz emele gelen adam hukuklary ýagdaýyndan nähili çykalga görýärsiňiz? Aktivistleri, öz hakyny talap edýän adamlary nähili gorap bolar? Sebäbi Türkmenistan halkara urumalarynyň çağırışlaryna kän baş galdyrman görnüşinden özüne gerek halkara golluglaryny almagyny dowam etdirýär. Internetin ýokdugyny hemmämiz bilýäs. Ýadyňyzda bolsa, ýagdaýyny şahsy duşuklarda ýa-da telefon, faks arkaly gözekçilik monitoring edip bilerdik. Indi kompýuterleşdirme we internet döwründe ýagdaý üýtgedi. Emele gelen adam hukuklaryň ýagdaý üýtgetmegi hem ajaýyp mümkinçilikler ýüze çykdy. Hukuklarymyzy goramak üçin olar hakda gürleşmeli, jar etmeli. Türkmen halkynyň özü dymmaly däl. Bu hem aktivistlere golda bolar, olar ýeketek bolmaly däl, hem beýleki raýatlar habarly bolar, hem halkara guramalar habarly bolar, hem de resmiler gizlenip bilmezler. İş yerinde her türkmen başlygyň manysyz ýa-da beýkanun islegine jogap talap etmäge öwrenmeli, sorag bermeli. Bu buyruğu kim berdi? Eger ýokardan dilden görkezme diýip jogap berseler, beýle jogaby düýünden kabul etmeýän diýmeli we ýazgyr görnüşde karar talap etmeli. Soňra şu karara şikaýet etmeli. Hukuklaryň her bir bozulmagyna şikaýet etmeli. Instansiýalaryň hemmesini izgiderli geçmeli. Çinovniklaryň, häkimleň, başlyklaryň, emeldarlaryň diýilýärmi, manysyz buyruklara sabotaj etmeli. Olar türkmenleri sessiz we gorkak gullary öwürjek bolýarlar. Men öz çağılaryma şeýle watan goýmaly ýa-da adalat, demokratik, adama hormat goýan ýurt diýip her kim öz-özüne sorag bermeli. Ýene de gaýtalýan, bize daşary ýurtdan başga bir adalatlyk, asudalyk, owadan taýarjy, owadanjy gawy dolapçyk getirmez. Bu her türkmeniň etmeli borjy ýa-da ýagdaý üýtgär ýaly her kim elinden geleni etmeli. Hormatly dinleýijiler, Täjegül Begmedow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Bu söhbetdeşligi aktivist Murat Düşen ýagdaý bilen baglykda aktivist Rowşan Galyjew bilen dowam etdirýär.
Rowşan, siz buradan guruluşymyzda Murat Duşemowyň dillen berilýän görkezmeleri boyun bolýan köpçüligi öz hak hukuklaryny talap etmegi öwretjek bolup, häzirki ýagdaýy düşündigini bellädiňiz. Emma görnüşinden ol adamlara özi ýaly batyrlyk etmeli därligini görkezdi. Ýagny Türkmenistanyň şertlerine bu batyrlyk başgasa netije beren ýaly görnýär. Şu wakadan soň onuň görelmesine ýerjekler köpelermi? Oýan Türkmen hereketiniň lider hökmünde öz pikirlerini daýsaňyz şu mesele boýunça. Bolar, sadece oğlum sorabiliriz için. Şimdi sıradan kıskaçı aydanda elbette peydası bolar. Sebebi Duşemow şu an azatlığa koy verseler hem peydası olar. Onu azatlıktan mahrum etseler hem peydası olar. Duşemow'un umuman etdiyen alıp baran işi halkın öz hakkını ve talabını edip başlamağı. Yazılı ya görünüşte ya da sözlü görünüşte edip başlamağı ucu endik edilmek. Bular yalnız zatlar öňem Sovet döwründen bardy. Jalyp etdiyenler bardy. Pisirler diýerler. Yadınızda olsa. Şoňa ýaly bir paniýaty Türkmenistan içinde bardy. Ýöne şu wagt repressiv sisteme beýle dogmy çykyp bilýän ýokdy. Düşeňiz şunu edip başlady we netijede конечно her bir işin riski boluşýaly. Şoňa bir awtoritar diktator sisteme garşy giden ýok. Ýöne Düşeňiň etdiýän işiniň netijesi her kim hakyny hukukyny talap edip başlasa dogmy bir şekilde onda oň ýyzyny tutanlar, oň ýyzynyň gelenler köpelen wagtynda şu awtoritar rejimiň halk ucu kontrol şu wagt ýaly ykçam kontrolyň aşagyny tutmagy ucu gowşaýarda adamlar kontrol etmek kıyın bolýar. Şo netije getirmesin diýip Duşemow peskelçilik berýärler. Ýöne o peskelçilik bir tarapdan sizin bir işiňiz ýaly bir risk görünse de ýöne her bir işiňe bir risk tarapy. Manan bazı biz bir awtoritar diktator rejime garşy göreşýäs. Şonam ýatdan çıkarmaly däldi. Inni öňkü ýyllaryň tejribelerinden görnüşine görä şu hökümetiň şuň ýaly görelli edip ýa-da beýlekleriň gözüniň owadan almak üçin adamlara şeýle çäre görmegi belli bir derejede gowy netije berdi. Adamlar ümsüm oturdy. Hakyny talap etmekden çekindi. Inni şu wakadan soň siz nähil bolar edýäňiz? Bu adamlaryň haskem gorkmagyna sebäp bolmazmy? Ýa dogrudan başgaça täsiren bolup bilermi? Şeýle umydyňyz barmy sizin? Конечно, umytda ynamym bar. Onam şey dip düşündireýin, seredin. Gorkynyň bir derecesi vardır. Şol bir derece, bir döwülýän derecesi vardır. Şo dereceni biz geçdik. Gorky elmidama elbette hemme kimde var. We berde pidalar hem bar. Diňe bir Duşemow meniň hem mysal üçin 3 ýyl we çykyş edip gören ýakynlaryma köp basyş etdiler. Men 31 martda KK-nyň dogulanyny oň gapyrgasyny döwdüler, eýtdiler, beýtdiler. Mende de köp zatlar var. Efire çykyp bir aýda tutamok. Biz şu wagt gorka seretmezden pida edilmeli zatlaram bar bolsa, pida etmelen bolsa, yine şu yoldan izah aýtman, dowam etmegi özümizden başlap görkezip bilmesek, diýişiňiz ýaly hiç kimi oýandyryp bilmeýäris bu oýanyş hereketinde. Şoň üçin şular ýaly kynçylyklara seze var bolup rejim tarapyndan. Şoňa seretmezden çykyş edip beren aktivistleriň esasyny soňky 3 ýyl içinde ýaş aktivistleriň sany köpelenligi sebäpli häzir diktatoryň eli we güýji öňkiler ýaly bundan aydalı Sovet döwrü ve totalitar döwründekiler ýaly gaty ozatdy. Sebäbi biz uju bilýäs. Olar bir zat etýän bolsa, biz ýene bir zat etýäs. Duşemow şu wagtda ýyňmadylar da bir Duşemow ýitirsek 1000 Duşemow ýaşlaryň içinden çykar. Muny indi olar göz ýetirip başlandan soň öňkiler ýaly bir ganyly söwüş edip bilmeýärler. Rowşan, inni sizin jogaplaryňyzdan ýene soraw gelip çykýar. Da soňky döwürde Türkmen aktivistleri internet mümkünçiliklerinden peýdalanyp öz seslerini has köp eşitdirip başladylar. Bu hak talap etmegiň olalky ýyllarda görülmedik täze we netijeli görnüşi bolup göründi. Şu aktivlikde näme gowdatlar boldy sizin pikiriňizçe? Ýagny pozitiv oňyn zatlar boldy. Şoňlan birlikde de nähili ýalňyşlaryňyzy görýärsiňiz? Seredin bir internet ulgamy ýa-da sredasy ýa-da diýsek de bir virtualny mir diýse de bolýar da bir emeli bir dünýä. Ýöne soňky 10-15 ýyl içinde internetin ösüňi bilen diňe Türkmenistan bütün dünýäniň adamlarynyň iň az 30-40% günlük durmuşynda internetde geçýär we bu internetin emeli dünýäniň içinde adamlar uju hakyky manada ýaşap başladylar. Söwda etýärler, öz durmuşyny değişler zatlar alýarlar, satýarlar, gyzyklanýarlar, paýlaşýarlar. Ve bu durmuşun bir böyleyi oldu. Biz şunu yaş aktivistlere görkezip bildik. Ve aktivistler şu yani virtual dünyada çıkıp özlerinin talabını edip başladılar ve bizim Türkmenistan'daki totalitar ösmedik bir rejimin özüne karşı çıkış etyenlere göreş metotları buna çözüm döredip bilmedi de. Neticede bular
Slabı gallar bizim aktivistler öňe çykdylar ve köp zatlar edildi. Hakkın bütün dünyaya sesin getirilip boylandığını gördüler internetten oturanlar. Şoňa meňzeş bir topar rejimin hem etmeyen diyen zatların etmele mecburiyetinde galan ýagdaýlary boldy da köp zatlar. Iň bärki iň soňkysy bir wagtyňyzy köp almak üçin bir jesini aýtsam şu wagt pasportyň 2 ýyllyk uzatmasynyň baradaky alınan kanunyň hem sebebi şu soňky 3 ýyl içinde çykan hemme aktivistleriň jinnek ýaly bir aktivistlik görkezden bolsa hemme aktivistlerin hemmesinin bir önemesi var da täsiri var. Şoň üçin hemmeler şu ýerden sag bolsun aýdym öyle. We şoňa meňzeş biz toplu ýagdaýda hareketlere internetiň üstünden içeride daşarda dowam etsek biz ýene-de köp hakkymyzy alarys. Indi şu wagt öňümizde şu pasporty täzelep bermek barada görüşler gidip dur. Şoňa meňzeş haklar biz alyp başlandan soň içeridekiler hem daşardakylar hem esasen ýaşlar hakkını alanını birelek öz praktikasında görse ınamı has beter artar. Yankı değişmeýär şu gorkun şu derejesini biz yeňip geçdik indi ýaşlar özüne has beter ınanyp başlady. Indi muňa dur diýip bilmeýär hiç kim. Bir adam iki adamy tutanmanan bu akım durmaýar hiç açynan. Indi bir siziň pikiriňizçe pozitiv ýagny oňuň tarapy. Eýsem nähil ýalňyşlyklar ýa-da kemterlikler bärden gaýtmalar boldy siziň hereketleriňizde. Öz hereketleriňizde tanqydy göz bilen garaýarsyňyzmy? Şeýle bu zatlar görýärsiňizmi? Aýdyp biljek taýyňyz barmy? Ýalňyşlyklar barady. Elbette ýalňyşlyklarymyz şeýle birinciden gynansaň biziň esasen hem ýaşlar. Onsoň bu bizim o lider aktivistler diýenlerimizin arasyndaky adamlaryň hem intellektual derejesi gynansak da bu göreş için yeterli der. Pesrek gelýär. Soňam esasy ýaşlaryň arasynda indi aýaňy diýişim ýaly bir hereket edip netijesini gören wagtda oňa ýeten üstünlüginiň netijesinde döreýän bir şöhrat parazlyklar bar. Men hudaýçylyklar bar. Bu aslında diktaturada bar olan zatlar. Toýs biz diktatura paniýatysynyň täzelden başga bir pikir döredip göreşip bilýär. Şoňa meňzeş bir pikir bilen göreşip şol bir zady aýryp bolmaýar. Ine şunu düşündirmek kynrak bolupdyr şu wagtlarda. We şonky ýanky adamlaryň akyl derejesi, intellektual derejesi täsirlik bolandan soň esasen şu şöhrat parazlyk beýikrak bolýar we öz arasynda näçe üstünlük köp boldukça ayrılıklar, ağzalılıklar köpelip başladı. Aslında bu bize cebisliğe ağız birliği etmelidir. Yine şuna getiren neticedeki her işimen bir kemterlik alan iş, çala işlenen iş hükmünde gören de kim edenen bolsa. Rowşan Galyzow oýan Türkmen hereketiniň ýol başçysy ýene bir sorawmyz bar. Türkmen aktivistlerining sesi ýa-da hökümet tanqydy, zähmet migrantlarynyň nägilelikleri, olaryň düşen agyr ýagdaý esasynda güýçlenen ýaly görünýär. Emma bir ýerde daşary ýurtlarda okan, gowy bilim alan, işläp beren adamlaryň sesi ýa tejribeleri kemterlik edýän ýaly. Mysal üçin aýdaly Ömrüzok Omar Kuliýewiň guramaçylyk görkezi uğramagy bilen Türkmen häkimetleri derrew herekete geçdi. Onuň öňüni almak plan düýlenýär boldy. Siziň oýunuş ýa oýuruş diýen işiňizde, şu hereketleriňizde has bilimli türkmenstanlaryň köpelmegi mümkinmi geljekde? Bu näme bagly bolup biler eger şeýle bolsa? Bu gatı mümkün ve men size has beternem deýin. Şu wagt mundan baryp soňky 10-15 ýylyň içinde Türkmenistan içinde daşarda okap ýüren bir massa, topluluk var da ýaşlar. Şu 25 ýaşdan tutun 40-45 ýaşlar aralykdaky giden Türkmenler var da. O Türkmenleriň hemmesi ya Fransada, ya Ýewropada, Amerikada, Türkiýede bir topar üniversitetlerde bular professorluk derejesinde, bir lektorluk derejesinde ya da bir biznesinde bular top managerlik diýýäs de, o derejedeki menajerler derejesine ýeten adamlar var. Elbette bular şol döwrüň içinde 10-15 ýyl işlen sirdasyında Ýewropada ýene bir ýerde başga hem demokratiýa bardy, hem döwleti östürmek, hakyky manada pudaklaýan östürmek bardy, hem tejribesi hem dünýä garaýşlary üýtgep gitdi bularyň. Şu adamlar bizim yaş elitamız diýeli ya da intellektualımız diýeli de, intellektimiz diýeli. Şu wagt entek dol derejede bizim oýanyş hereketimiz we beýleki hereketlere goşulanyp, ýöne şu wagt soňky wagtlarda esasen bizim bilen gatnaşyp guranlaryň sany köpelip başlady we biz ýanky diýişim ýaly kemterlik gaýdan işimizi biz has biraz kämilleşdirip, biraz intellektual derejede ýetiren ýagdaýymyzda Türkmenistan yaş intellekleri bizim bilen bile hareket edip başlar. Ana onda bu akımın önüne durup bilecek döwlet hem bolmaz, diktatura, rejim hem bolmaz. Muny men bir adamy ya da size ya bir başka birini heveslendirmek üçin aýdamak bu dolu alınıp barılan işlerin we şu gatnaşyklaryň statistikasy analizi boýunça aýdylan zatlar ýoşanar. Hormatly dinleýijiler, aktivist Rowşan Galyzow bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.
Eýsem söhbetdaşlykda bolgalan meseleler boýunça sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bize bu arada pikirlerinizi ýazyp aýdyp bilersiňiz.